Salam, mehriban doganlar, mehriban dostlar. Kanalyma geleniňiz üçin tede minnetdarlyk bildirýärin. Bugun men Hazarýaka türkmenleriniň milli nahary bolan düşeme pişirdim. Düşeme nähili nahar, nähili pişirilýär bilmek isleýän bolsaňyz videoma başdan aýak seredin. Bu nahar Hazar deňiziniň boyunna ýaşaýan türkmenleriň ýörgünli we gadymdan gelýän naharydyr. Aslında bu nahar balykdan pişirilýär. Balygyň ähli görnüşinden hem pişirilýär. Hatda kakadylan balykdan hem pişirýärler. Sebäbi gadymy döwürlerde hini sawudyjynyň ýok wagty Hazar deňiziniň boyunna ýaşaýan türkmenler balygy uzak wagtlap taklamak üçin dowurlap kakadypdyrlar. Yurdumyzyň Isenguly, Garadepe sevitlerine ýaşaýan türkmen doganlarymyz düşeme pişirmäge, gazal aýtyp kuş tepmäge gaty ustadtyrlar. Men şu ýerde bu doganlaryma awdanyň kenaryndan gyzgyn salam ýollaýaryn. Hemde olary bolan süýgimizi, sylygymyzy, hormatymyzy bildirýärin. Mehribanlar, gelin inni bolsa düşemäniň pişirilişini başdan aýak synlalyň. İlki men size düşeme üçin gerekli zatlary aýtyp bereyim. Men 3 adamlyk nahar pişirýärin. Indi bir kifal balygyny ulandym. Balygy arasaladym, teňgesini, ýüzgüçlerini aýyrdym hemde şu görnüşde doğradym. Sonra dudlap, duduny ýerýaly ýapyp goýdum. Men bu nahary tawukdan, etden hem pişirip gördüm. Gatyka bolýar. Balygyň kirlesi bolsa, onuň iň tagamly, iň pegdaly ýeridir. Ne durdum, beýleki önümlerini taýarlaýançam gawja duduny iýe. 4 sany käşir ulandym. Men sary käşir bilen gyzyl käşiri garyp ulandym. 4 sany aralyk kartoşka, 4 sany pomidor, 1 uly soğan ýa-da kiçirek bolsa 2-sini 3-sini ulantyp bilersiňiz. 4-5 diýşem sarymsak. Hemde iň soňunda naharyň üstüne tepmäge ukrop hemde petruşka ulandym. Tuý gerek bolýar. Tuýynyň ine şu görnüşi düşeme gaty gowy gelişýär. Bizim oňa gyýyk tuý diýär. Bu tuý öz ýurdumyzyň Daşogut welaýetinde da ösdirilýär. Tuýynyň ölçegini bolsa, men ine şu käsäniň kömegi bilen beresim gelýär. Sebäbi bu adaty käse her bir türkmeniň öýünde tapylýar. Özüm şu käse 250 gram tutýan eken, men şu käse bilen 2 käse tuý aldym. Aslında men ähli tagamlar taýarlandy, ölçeg ulanmaýaryn, hemme zatlary çin bilen edýärin. Ýöne siziň üçin başardygymdan videonyň aşagyna ähli önümleriň ölçegini, sanawyny goýýandyryn. Ýagyny bolsa islendik ösümlik ýagyndan peýdalanyp bilersiňiz. Men öz ýurdumyzda öndirilen paxta ýagyny ulandym. Bu paxta ýagy palawa hemde düşeme gaty gowy gelişýär. Ýagyň ölçegini bolsa ine şu gökçe gapda bermekçi. Bu gabym 300 gram tutýar. Ýa-da nahary atyran wagtymy ýagyň ölçeginden bilersiz. Onda başlaýarys. İlki bilen kiçirek gadana litr ýarym çemesi suw goýdum. Hemde 1 çay çemçesi ýaly dudatdym. Gaýnandan soňra helki tuýymyzy ýuwup arasalap gadana attym. Indi bolsa aralyk ýanýan otda tuýyny ýarym bişýänçe gaýnatmaly. Hemde arasyna garyp durmaly. Tuýynyň toğlak görnüşinden ulansa bolýar. Ýöne toğlak görnüşi suwy az çekýänligi sebäpli gyýyk tuwa garanyna biraz azrak gaýnatmaly bolýar. Men gyýyk tuýyny gaýnap başlandan soňra 5 minut gaýnatdym. Eger toğlak tuý ulansaňyz onu 2-3 minut gaýnatsaňyz bolar.
Ine şeýdip tüwini barlaýaryn, tüwi dolu pişmelle. Ondan sonra bolsa südüji goýaryn. Ýagny tüwini südüp alýaryn. Beýleki gök önümlerini dograýançam südügüşde taklaýaryn. Bu aralykda gök önümleri teýelik görnüşde dogradym. Hemde duurladym, burşladym. Inni bolsa nahary atyryp başlaýar. Ilki gadana ýağ goýýaryn. 300 gram ýağdan gabyň içine 100 gram ýağly ýağ galy onu 200 gram ýağ ulanım. Paxta ýağynyň çiğ ýygy bolýar. Şu ýygy aýyrmak üçin men şu ýaly bölejik soğanlary täq gatrak gyzarýança daglaýaryn. Şeýtseňiz paxta ýağynyň çiğ ýygy galmaz. Inni bolsa oduny peseldip balyga salýaryn. Hemde balygyň hemmesini salyp bolandan soňra beýlesine öwürýäryn. Ne beýlesine öwürdim. Inni şundan sonra gök önümlerini yüzüne düşäp başlaýar. İlki soğandan başlaýar, sebäbi balyk bilen soğan birleşende gaty gowy tagam emele gelýär. Ondan sonra käşirini düşeýär. Sarımsagy bolsa her önümiň arasyna tepeleşdirýärin. Käşirden sonra kartoşkasyny düşeýärin. Bu naharyň düşeme adam şundan gelip çykan bolsa gerek. Inni pomidor bilen soğany aralaşdyryp düşeýärin. Sebäbi pomidor bilen soğan birleşende çiğ wagtynda pişende de gaty gowy tagam emele gelýär. Mehriban doganlar, men baştan aýtmagy ýadymdan çykarypdyryn, sizden ötünç soraýaryn. Bu naharda erik ýa-da kişmiş hem ulanylýar. Men kişmiş ulanmagy gowy görýäryn. Ne şundan sonra bu önümleriň üstüni bir tabak bilen ýa-da bir zatyň kapagy bilen ýapmaly. Ne videoda görşüňiz ýaly çalaja açyk kalmaly. Tabagyň arkasyna ýağ çalmaly. Hemde hälki gaýnadyp süzen tüwimizi goýmaly.
Ne şundan sonra aralıktan petrek yan otda yarım saatdan köprek wagt buğlamaly. Men gadanyň gapağynyň buğ çıkmak üçin niýetlenen deşijeğine mine şu görnüşde ýapýarym. Eger nahary ilkinji gezek pişirýän bolsaňyz, yarım saatdan sonra gapagyny açyp tuýunyň bişenini bişmedigini barlap bilersiňiz. Eger bişmedik bolsa, ýene-de birap goýup bilersiňiz. Ne mehriban tomoşaçylar, meniň naharym bişdi. Inni iýmek üçin, taçaga äbermek üçin tabaga goýubersegem bolýar. İlki gawa tuýuny goýaryn. Ne şu görnüşde. Ondan sonra bolsa tabagyň aşagynaky önümleri tuýunyň üstüne goýaryn. Nahar bir ýagly bolan ýaly 200 gram ýağ goýan bolsak, onda diýmek 170-180 gram ýağ goýsak boljak ekeni. Nahar gaty tagamly boldy. Hemde bu nahar ýeňil nahar. Ine mehribanlar, meniň düşeme bişirişim şeýle. İçiňizde düşeme bişirip bilýänleriňiz bar bolsa, pikirleriňizi paýlaşyň. Bu siziň türkmen milli tagamlaryny dünýä tanatmakda eden goşandyňyz bolar. Halan bolsaňyz like goýmagy unutmaň. Inniki videolarymda görüşýänçe hoş sag bolan. Goýbyk biri bar siziň her biriňizi öz penatyna aman saklasyn.